Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 11 oktyabr 2022 yıl Hepdeniň feature günü. Hoş geldiniz Türkmenistan'ın Demokratik Platformasının kanallarına. Şu günkü bilen gepleşigimiziň temasy Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda vizany aýryp bolarmy? Egerde aýryp bolýan bolsa, nädip aýryp bolar? Nähili ýollar bar? Дорогие туркменистанцы, здравствуйте. Сегодня 11 октября 2022 года, вторник. Тема сегодняшнего моего выступления – можно ли убрать визу между Туркменистаном и Турцией? Если можно, то каким образом можно убрать эту визу в Турцию? Давайте об этом поговорим. Hormatly vatandaşlar, men efiri iki dille alyp baran, hem rus hem ýa-ni türkmen dilinde. Vizalar näme üçin giydirilýär? Ýollar näme üçin açylýar? Şu iki sany soruň arasynda düýp baglanyş bar. Gelin şoňa seredip geçelim. Ine koronawirusyň bahanasy bilen ýolary ýapmagyň esas maksady adamlaryň azatlyk bolan istegleri, nägirlikleri getirdi. Ýani ýoluň ýapmagy. Gurbanyny ogluny prezident edip bellemek üçin bolsa, halkdan hiç ýer pähgerçilik bolmady ýaly ýolary ýapyp falsifikasiýa etdi. Fitlerini dogurlap. Ine şu ýaly ýolary ýapyp öz etjek işine ansatlyk döredip ýollar saklap durdy. Ogluny belledi, ogly berkleşip başlady bolýan, inni ýollar açmagyň, ýani ýollaryny öldürip, ýollar açan ýagdaýynda hemme aktivistler içine girip ýa-da hemme watandaşlarymyz içine girip bular aýraýmasyn diýip, ýani täze bir schema tapyp adamlarymyzy ýene-de hereketlerini, azatlyklaryny кичеллер edýär. Дорогие туркменистанцы, основной смысл от закрытия дорог было использование проблемы коронавируса для того, чтобы очень много людей, которые выехали сами в Турцию, для того, чтобы, как трудовые мигранты, для того, чтобы зарабатывать деньги и отправлять в Туркменистан, вот для них специально, значит, они надышались типа свободой, они начали уже понимать, что они были взаперти в Туркменистане, как в тюрьме, и они привыкли к этой свободе. И если они возвратятся, в Туркменистане будут протесты, смена власти и так далее. Испугавшись это, ввиду того, что протестное движение начало подниматься в Турции, они закрыли дороги и начали бороться в Турции против активистов. Раньше в Турции активистов очень мало было, и посольство и генеральное консульство 100% контролировало туркменистанцев. Они ничего не могли сделать. Специальные бригады ездили в университеты, в институты, на всякие мероприятия и пугали людей и брали на учет. Последние 2 года активизировалось оппозиционное движение, активисты появились очень серьезные. Значит, в Турции мы начали активно работать, и оппозиционное движение начало нарастать, и они испугались. Мы на место поставили генеральное консульство, мы на место поставили посольство. Сейчас они исполняют не свои КГБшные функции, не свои функции спецслужбы, а начинают исполнять службу дипломатов, реальных дипломатов. Раньше они ходили даже на протесты, снимали и так далее. Сейчас они боятся туркменского народа и боятся одни гулять или показываться. И когда туркмены приходят, туркменистанцы приходят в посольство или генеральное консульство, они боятся их. Вот через такую кашу нам пришлось пройти, чтобы заставить дипломатов генерального консульства Туркменистана в Стамбуле фактически работать, исполнять свои обязательства. Они сидели на коррупции 100%. Можно было от 3,5 до 10 тысяч долларов заплатить и сделать себе паспорт. Они могли любого человека остановить. Они использовали все вот эти запреты для того, чтобы развить свою коррупцию. Лично министр иностранных дел Рашид Мередов все контролировал. Этот мошенник, мафиози открыл схему паспорта. То есть он не продлевал паспорта людям и занимался сменой паспорта. От 3,5 до 10 тысяч долларов он брал через своих, значит, представителей в генеральном консульстве. Поверьте, основная задача генерального консульства – это продление документов и решать все вопросы административные.
значит, свидетельства о рождении, паспорта, справки и так далее. То есть они полностью прекратили эти функции, не делали ничего, только за взятки исполняли, значит, пожелания наших туркменистанцев. То есть это туркменское консульство работало только на карман Рашида Мередова. Вот такая ситуация была. Сейчас мы начинаем требовать наши законные права, и этот мошенник Рашид Мередов, министр иностранных дел Туркменистана, он во всех местах начинает проигрывать, уступать оппозиции свое преимущество. Например, в ОБСЕ мы поставили на место туркменскую делегацию, она не имеет такого лица. Я лично прошел, спросил по делегациям, значит, спрашивал. Они все говорят, мы знаем, что они обманщики, мы знаем, что они обманывают, мы знаем, что они в лицо нам смотрят и врут. Мы все знаем, мы устали смеяться над ними. У них никакого авторитета нету. Мы не признаем выборы эти, мы не признаем передачу от отца сыну поста президента. Мы знаем. Им просто не стыдно, говорит, и показывать на туркменскую делегацию. То есть вот такое отношение в ОБСЕ и в ООН туркменской делегации к сотрудникам дипломатического корпуса Туркменистана. Потому что там полная коррупция. Там, я думаю, что дипломатов не осталось. Остались некоторые дипломаты в Европе, а в других местах полная коррупция. Они все ушли в паспортный бизнес, который заставляет их входить в этот бизнес. Мошенник, мафиози, вице-премьер, министр иностранных дел Рашид Мередов. Gurbanguly Berdimuhamedov oğlu wezipede berkleşip başlanandan soň oğlu prezident wezipesini saklap bilmejegini görüp Gurbanguly ýollar köp wagtlap beklep bilmejegini üçin Türkiýe wiza girdi. Ünsüren watandaşlar, birinji 9 aýlap taýýarlyk görüp, ýa-ni Türk hökümetine basışlar edip, Türk hökümetine pullar berip, wziyatka berip, Erdogana wziyatka berip, üstünde işläp Türkmenler üçün, Türkmenistanlılar üçün wiza girdinden soň bolsa, ine ataly ogul ýollar açýar. Гурбангулы Бердымухамедов, закрыв дороги, провел фальсификацию для того, чтобы своровать все голоса туркменистанцев. Ему проще было с оставшимся 55% населением провести фальсификацию. Как он прошел эту фальсификацию, он увидел, что сын никчемный, он даже говорить не может, он не то, что не соображает, говорить не может. Он прокуренный наркоман, и он решил, что сделать. Он решил надавить на правительство Турции, на Эрдогана, дать взятку. И в течение 9 месяцев они усиленно работали над правительством Эрдогана, дали взятку и ввели визу для туркменистанцев. Только после того, в сентябре, как они визу ввели, они начинают в ноябре открывать дороги, то есть открывать авиасообщения. Потому что, открыв эти авиасообщения, они покажут всему миру, что вот дороги открыты, никаких проблем нету. Но на самом деле внутренняя виза и виза Турции не позволяет туркменистанцам свободно выезжать и заезжать. Посмотрите, внутреннюю визу, чтобы получить, надо пройти национальную безопасность, надо пройти миграционную службу, надо пройти Министерство иностранных дел. Кроме этого, надо собрать кучу справок, начиная с Домуправления, из других мест, подготовить, заплатить от 240 до 260 долларов в специальную организованную компанию частную, обратите внимание, частная компания, племянники президента, племянники Гурбангулы Бердымухамедова, председателя парламента, который управляет всем Туркменистаном. Его племянники зарегистрировали на турецкое имя фирму. Эту фирму привели в Туркменистан, плотно работают с национальной безопасностью, с Министерством иностранных дел и с миграционной службой, беря секретные данные, секретные материалы, не являясь иностранным агентом, не являясь в то же время, значит, шпионами, они дают визу кому хотят. То есть
ни Министерство иностранных дел, ни сотрудники миграционной службы, ни сотрудники Министерства национальной безопасности не считаются предателями Родины. В то время как активисты, которые борются за свои конституционные права, считаются предателями Родины. Вот обратите внимание, вот это и есть Туркменистан. O demek näme? Yani yollar açmak ve vize girmek. Gelin şunu men size düşünüp bereyim. İnniden başlap o demek atalı oğlukisi daşarıda çıkacakların sağını azaldıp onları içinde kontrolü saklayacak bolýar. Atalı oğul bir daha da düşündüler. Daşarı çıkan adamları korkuda ve kontrolü saklap bulunuk. Şunun için Türkmenistan'ın daşına çıkacak adamların hasabını azaltacak bolýar. Şunun için Türkmenistan'ın içinde iki dırnak koşan arasında viza yağlı yani ırdaçılık almalı. Migrasiyadan, MHM'den ve MİT'ten. O viza demek, içki viza. Şu içki vizanı geçmeli, ondan sonra daşkı viza Türkiye almalı. Türkiye'den hem alacak olsam Türklerden dilemeli. Şu firmadan, yeğenlerin firmadan dilemeli. Neçe adam daşına ağ çıksa, şonça şol adamlar korkuda ve kontrolü saklap bolur deyip, yine şunun siyaseti öňden gelýän, 30 ýyldan bäri gelýän siyaseti. Дорогие туркменистанцы, почему есть связь большая между визой и открытием авиасообщений во все направления Туркменистана? Я вам покажу эту связь. Какая связь? Чтобы контролировать туркменистанцев, которые находятся внутри Туркменистана, их пугать и контролировать, это проще, когда они внутри Туркменистана. Но когда они выехали за рубеж, допустим, в Турцию, в Россию и так далее, их 100% круглосуточно контролировать невозможно. Поэтому они вводят эти визы. Ты должен получить внутреннюю визу, чтобы выехать наружу, так называемую, да, пройти национальную безопасность, иммиграционную службу, пройти Министерство иностранных дел. И только после этого пройти фирму иностранную типа, которая дает визу, да, фирму племянников, то есть через 2 больших кордона ты должен пройти. Тем самым они сокращают людей, которые могут выехать, чтобы больше людей осталось в Туркменистане, их пугать и контролировать. Yine Türkmenistan'ın içinde önküyal propagandanı inni yayradıp bolor. MHM propagandası şeyle yaradyar. MHM propagandanı Türkmenistan'ın içinde şeyle yaradyar. Yine feredin Türkmenistan parahat dövlet. Kiçi problemalar ba, yönü hem devletlerde şu problemalar ba. Feredin Ukrayna'da günne uruş, günne ölüm deyip yaradyar. Yine şu propaganda onu yöne yallaklar, yöne propagandistler eden o. Onu MHM'nin içine oturup argumentler toplap yani halkın düşüncesini manipülasyon edip yanlıştırıp şu propagandanı halka sindiriyorlar. Уважаемые туркменистанцы и гости нашего канала, для чего это делается? Вот закрытие дорог, закрытие Туркменистана, закрытие интернета, введение визы даже в Турцию для того, чтобы вести пропаганду внутри страны, говоря о том, что вот посмотрите, во всех странах есть война, в Украине, значит, в соседних странах, Иран, страна Каракалпакстан, Казахстан, а у нас в Туркменистане мир и порядок. Да, у нас есть несколько проблем, но эти проблемы есть и в других странах. Вот так они манипулируют сознанием наших людей для того, чтобы их опять усыпить, опять, значит, их активность снизить максимально. Adamlar korkuda ve garankıda saklamak için adamları bar informasiyadan kesmeli ve dine bir tüyüklü rejimi kollayan ve övüyen informasiyanı vermeli. Yallakları diktatörü kollap köp çıkışlar ettirmeli. Adamların adatlığı hüvesini dolu demotivasiya edip yatırmalı. Yine şu esas maksat şu rejim saklanar yani. Şu ikisini atalı oğul öz yankı prezident dinastiyasını devam eder yani. Yine şu esası şunun instrumenti ve maksadı, стратегиясы. Уважаемые туркменистанцы, чтобы людей держать в испуге,
чтобы людей держать в темноте, надо обрубить всю информацию. Надо информацию давать только ту, которая поддерживает режим, и только ту, которая хвалит режим. Для этого они используют и Подхалимов, и Лизоблюдов, и национальную безопасность, и пропагандистские каналы все. В Туркменистане нету свободной прессы. Есть только официальные каналы и официальные газеты и журналы. Yine bir misal. Propagandistler, MHB agentleri, yallaklar, paraxo'rlik rejimi şuraya kulluk ediyorlar. Halka şunu diyorlar. Türkmenistan parahat devleti. Feridin İran'a, Ukrayna, Kazakistan'a, Kırgızistan'a uruşlar gidip dur. Adamlar ölüp dur. Türkmenistan'a olur ya zat yok. Bizim arkadağımız bizi koruyar deyip adamların ağlarını manipülasyon edip ukla diyorlar. Вот один из примеров, как используется в Туркменистане пропаганда и как используется как делается манипуляция сознания туркменистанцев. Они так говорят. Это обычно агенты МХМ, они среди населения через своих агентов, через своих, значит, стукачей, тех людей, которые готовы на них бесплатно работать, через них подают информацию вот так. Через Подхалимов, Лизоблюдов и других людей. Они говорят так. Посмотрите, Туркменистан, в Туркменистане мир и покой. Посмотрите на Иран, Украину, Казахстан, Каракалпакстан. Там только, значит, война идет, смерти куча. Вот. В нашем Туркменистане, благодаря нашему Аркадагу и Аркадагу Сердар, то есть Сердара, его сына, все в порядке и все очень хорошо, мы свободно живем, нас никто не убивает, там все нормально. Вот эту манипуляцию сознания они делают и усыпляют людей опять. И у людей появляется мнение, что да, вот снаружи Туркменистана плохо, это хорошо, что дороги закрыты. Они убирают с подсознания людей свободу мышления, свободу передвижения, свободу слова, свободу изъявления своих, значит, целей, своих мыслей и так далее. Gelin inni cik her bir devleti seyret geçelim, näme bolup geçýär? Mysal üçin Iranda. Näme üçin ölümçülük? Sebebi adamlar öz haklaryny goruýarlar. Sebebi adamlaryň haklary bozuldy. Sebebi adamlar haklary bozulup yüreklerine düşüp adamlar galdylar. Hökümet bolsa şu zatlary görüp şolaryň konstitusiýon haklaryny bozup olary öldürýär. Ine şuralardan bolup geçýär. Ol çakınçyklar, hökümet, ol diktator rejimini ýöretjek bolýar, ýa-ni diktat edýär halka, halk bolsa öz hakyny gorýar. Ol ýerde mysal üçin terroristler ýa-da paraxorlar ýa-da kanun bozýan adamlar ölşenok. O ýerde hakyky halk öz azatlygyny, kimsedenini görüp öz nägeliklerini bildirjek bolup protest edýär. Ýöne hökümet olara garşy goşunur. Ine şol wagtda ölüm dörelýär. Sebebi adamyň protest etmegine dol haky bardyr. Ýygnanyşyp öz isleglerini ýa nägeliklerini bildirmäne dol haky bar. Ine şu haklar bermejek bolup hökümet şolara batyş edip olary öldürýär. Ine serederiň Ukraina näme üçin ölümçülük? Bütün dünýäde tasdiklanan terrorist Putin raketleri bilen Ukraina'nın bombalatdı. Ukraina çolup halkını kırıyar. Ukraina devleti Rusya topulmadı. Ukraina'nın hiç günahı yok be abi. Son 30 yılın içinde Ukraina'da demokratiya ösüp gidip oturuyor. Şoň üçin Ukraina'da açık taýlawlar geçýär. Täze prezidentler taýlanýar. Diňe son 30 ýylda Ukraina'da eýýän 7-nji prezident taýlandy. İşläp duran prezident öz ýanky administrativ resurslaryny ulanyp ýenip bilen o. Diýmek açyk taýlawlar, diýmek adamlar öz isteklerini bildirip utup bilýär. Öz prezidentini saýlap bilýär. Ine şol mümkinçilikleri görüp Putin gorkdy. Burada demokratiya ötýär, muny aýrarlar öz ýurduna, oňsyny çözdi. Дорогие туркменистанцы и гости нашего канала, вот
те примеры, которые приводит режим, давайте мы рассмотрим. Они говорят, в Иране вот люди умирают. Давайте посмотрим, почему в Иране люди умирают. В Иране были нарушены права одного человека. Из-за этого народ встал и начал защищать эти права. И эти права были нарушены, и они начали протесты проводить, начали свое несогласие говорить. Это сильно обеспокоило и сильно разозлило правительство, и они начали применять силу против этих протестантов. Если бы они не применяли силу, а переговорили, нашли бы решение, извинились, успокоили бы, не было бы этих смертей. То есть правительство, нарушая закон, нарушая право людей на протесты, против них применило оружие и появились люди с двух сторон. То есть вот эта стычка, это инициировало правительство, поэтому это получилось. Поэтому люди вышли защищать свои права. Там не вышли бандиты, террористы, там не вышли эти коррупционеры, там не вышли уголовники, там вышли простые люди. Потому что их сильно тронуло то, что убили в полицейском отделении эту девушку. Теперь, если мы посмотрим Украину, давайте посмотрим, почему на Украине смерти. Только потому, что Путин напал на Украину, обманул своих людей, своих граждан о том, что там бендеровцы, фашисты и так далее, и напал на Украину. И он спровоцировал много смертей. Украина не напала на Россию. Украина за последние 30 лет начала массивно двигаться в сторону демократии. Она хочет объединиться с Европой, она хочет вступить в НАТО для своей безопасности. Это сильно беспокоило Путина. Почему? Потому что за последние 30 лет в Украине было избрано 7 президентов. Даже последний президент Порошенко, используя свой административный ресурс, не смог победить. Его административный ресурс за него не проголосовал. Эти соревнования между Порошенко и Зеленским были настолько плотные, что разница составляла немного. И эти выборы признали все. Были наблюдатели, были честные, относительно, конечно, честные, но по сравнению с постсоветскими странами самые честные выборы. Давайте посмотрим на выбор Украины, то есть как они избирали, и я вам покажу, что там было избрано 7 президентов. Одну минуту. Обратите внимание, дорогие туркменистанцы и гости столицы. Вот за последние 30 лет в Украине сменились 7 президентов. Посмотрите. Сначала был Леонид Макарович Кравчук, потом стал Леонид Данилович Кучма, потом стал Виктор Андреевич Ющенко, потом стал Виктор Федорович Янукович, потом стал Александр Валентинович Турчинов, потом стал Петр Алексеевич Порошенко, потом стал Владимир Александрович Зеленский. Обратите внимание, 7 президентов поменялось за 30 лет. Что в России это не произошло. Одну минуту, дорогие туркменистанцы, одну минуту буквально. Hormatly vatandaşlar, men size häzir görkezdim. Ukrainada 7 tane prezident çalıştı. Siz ýanky şul görkezim saytymda girip bilersiňiz, özüňizem görüp bilersiňiz. 30 ýylyň içinde 7 tane prezident çalıştı. Türkmenistanda 3 tane prezident çalıştı. Hiç de çalışmadı diýsem bolýar, ýa Niýazow ölmedik bolsa, şu günem şo prezident bolurdy. Gurbanyguly gelip prezident bolup öz oğlunu koydu bolýan şol Gurbanygulyň ýanky dinastiýasy dowam edýär diýmek bizde ikinji prezident, ikinji diktator. Birinji ölmedik bolan bolsa şol birinji dowam ederdi. Indi ikinji diktator başlady, indi muň ýüzi durmaz. 30 ýyl, 50 ýyl gider. Ogly, ahtygy, ýene beýlekçi ýöne gider durur. Biz şu zatlardan ýok bolup gitmeli. Serdin Ukrainada 7 tane prezident, dürlü prezident, dürlü partiýa, dürlü strategiýasy, dürlü planlary bilen gelip halkyň öňüne hyzmat edip giden adamlar.
Давайте продолжим. Вот если вернуться к Украине, да, если сравнить Украину и Россию, то Россия всего один раз поменялся президент. Это Ельцин. Ельцин по состоянию здоровья ушел. А ту бы, ну, я не знаю, как была бы судьба России, если бы Ельцин остался. Но перехватил Путин, и с 2001 года по сегодняшний день, или с 99 года, с 99 года, по-моему, по сегодняшний день 23 года Путин. То есть ничего не поменялось. Он просто испугался о том, что вот Украина идет демократическими шагами, там народ свободно живет, там даже в районах, в колхозах, маленьких городах есть газ, туалет и так далее. Хотя у них и газа нет своего. А в России в глубинку заедешь, закрытые деревни, газификации нету и так далее. То есть она превратилась в газоколонку, бензиновую колонку и газовую колонку. Они продают только нефтепродукты. Поэтому, чтобы народ это не увидел, потому что народ Украины и России плотно между собой сотрудничает, и он видит разницу. И люди не поднялись против него, ему надо было захватить Украину. Ему надо захватить постсоветское пространство, потому что 30 декабря 2022 года будет 100 лет образования СССР. У него идея, он озвучил это в 2007 году в Мюнхене, восстановить Советский Союз. Его не интересует, что эти страны уже получили независимость, что кто-то получил нейтралитет. Это даже не интересует. Он считает, что это его колония. Поэтому вот эти имперские амбиции, чтобы успокоить, Украина борется за свою страну, и весь мир ее поддерживает. Давайте, hormatly vatandaşlar, yine biz seyretsek, Россия bilen Ukrainany deňişdirsek, Россияда soňky yine 99-njy ýyldan Yeltsin saglygy, öz saglygy sebäpli işden gitdi. Soňky 99-dan bäri, ýani 22 ýylyň içinde, 23 ýylyň içinde Putin prezident boldy. Ukrainada 7 gerek prezident çalıştı. Putin şol ýanky dur, Ukrainada demokratiya bolup, owalarda gaz, tualetler, öýlerde emele peýda bolup başlady. Rossiyada bolsa owalaryna tualet şo daşary gidip ýolar, gazifikasiýa ýok, düýgünden. Rossiya benzokolonka döndü. Diňe ýanky çyg malyny satyp benzokolonka döndü. Ýöne Ukraina Ýewropa ýaly köçeler remont edilip, köçerde asfalt bolup, ýani köp zatlar ösüp başlady. Ine şondan gorkup, Rossiya bilen Ukraina halkynyň arasynda baglanşyk, aratmaşyk köp bolan soň, şondan gorkup, ine Putin şolary çözdi. Putin 2007-nji ýylda Münchende çykyşynda şeýle diýdi: Sovet Soýuzynyň ýykylyny bu ul betbahçylyk. Biz şonu ýene-de öňkü ýaly gurnardy. Muň häzirki Ukraina çözüşi soň bolsa beýleki Sovet döwletlerine, Türkmenistan şoň üçin çözjek bolýan zady, bu Türkmenistanyň, Özbegistanyň beýleki döwletleriniň azatlygy ba, öz döwleti ba, garaşlygy ba, ýanky bitaraplygy ba, o zatlary gözüňe alanyp. Ol öz şu döwletler Rossiýanyň koloniýasy diýip hasap edýär we her hil metodlar bilen çözer. Uruşlar döreler şu ýerde, provokasiýa eder, bolmasa basyp alar, bolmasa ýa ýol boşlugyny çalşar, ina Raşid Merýedow goýsa, Türkmenistan durşuna satýar Rossiýa. Ol atalygy olan satyp dur bolýan Raşid Merýedow şu Putini ýerden jaňadyp näme diýse şonu edip durur. Şoň üçin şu ýaly adamlar tapyp, ýani Rossiýany gowlayan adamlar tapyp, şul ýani Yanukovyç ýaly Ukrainany kontrol edişi ýaly Putin ine şu döwletleri hem kontrol etjek bolýar. Öňkü Sovet döwletleri. Inni Gazagstana seyretsek, näçip şu ýerde ölümçilik başlady. Şo ýerde elektroniýa bilen benini bahady galanyna adamlar öz nägelerini aýdyp başlady. Näme boldy, näçip ölümçilik boldy? Sebäbi ine hökümetiň ýolbaşçysy Tokayew çykyp şolary atmaly diýdi. 20 000 sany ýokardan asmandan terroristler geldi Gazagstana diýip ýanky öz halkyny attyrdy. Öz halky bilen oturup gürleşen bolsa, öz halky bilen ýanky protest edýänleri tapyp, olar bilen gürleşen bolsa, olar bilen ılalaşan bolsa, olar ýa ölümçilik bolmazdy, öz ýoluna dowam ederdi. Diktatorlar her wagt protestden gorkandyr. Näçip? Protest şolary çalyşyp bilýär.
Bular protest bolany adamyň nägelikleri bolanda gorkýarlar, goşun barny sürýärler. Bolsa bolmasa ýanky bir garynjany puşka bilen atýan ýaly hemmeler sürýärler üstüne. Şo ýerde halky gyrýanlara da medal berýärler. Ine bu diktatorlaryň ýoly şol. Halky gorkuda saklamaly, halka batyş etmeli. Şo ýaly inni Garalpystany sersek, näçe şurada ölümçilik boldy. O ýerde Özbekistanyň täze konstitusiýasy, ýani proýektini Gargalpakstanyň respublikasy ýokdy. Öňden gelýän respublikasy 100 ýyl bola gelýän respublika ýokdy. Şonuň üçin şolar nägeliklerini bildirip, birinji aýdyp gördüler. Özbekistan hökümeti reaksiýa bermedi, ondan soň protest etdiler. Ine şoları ýatyrjak bolup, ýene de goşunlardylar we çakmışyk boldy. Adam ýitikdi emerildi. Şonuň üçin ölüşük. O ýerde bolmasa adamlar misligine, keypine ýa terroristler alyp eden ok. O ýerde adam haklary güdük bolan soň adamlar galdy. Eger galmadyk bolsa, olaryň haklary ömürlük ýiterdi. Şonuň üçin şolar galdylar. Ataly ogul Türkmenistan döwletiniň azat guruluş şahalaryny doly ýykyp, döwleti diktatorlyga öwürip, Türkmenistanyň tebii baýlyklaryny halka hasabyny bermän giýje günni satyp pullaryny oglap, paraxorlyk edip, döwletde diňe öz maşgalatyna hyzmat etmek üçin häkimeti gurdular. Ataly ogul konstitusiýany gödek bolup, raýatlaryň azat hereketlerini, azat pikirlerini aýtmak mümkinçiliklerini gadagan edip, doly iň gülkünç ýeri ýanky azat medeniýetini, internetini ýapyp, halky bikanun gadagançylyklarda saklaýar. Iň gülkünç ýeri şol aýdylan zatlary gözüňde tutup, şol ataly ogul öz husus häkimetiniň paraxorlary bilen bütün dünýä jar edýärler. Türkmenistan demokratiýa döwleti, hemme azatlyklar ba Türkmenistanyna istediň adam nire gitjek bolsa gidebiler. Cemiyet kurulmaları köp, partiyalar köp. Türkmenistan'ın içinde opozisiya arqyn işleýär. Türkmenistan diktator döwleti däl ve şunu mezeş maskara yalançylyklary aýdýarlar. Biz bunu OBS'de gördük. Biz bunu OON'da görýäs. Şular bütün dünýäni alýan diýip pikir edýärler, onu hemmeler bilýän eken. Hiç kim bulara inanýan däl eken. Ýöne olar hemmesi geň görýärler. Näme Türkmen halky galyp öz haklaryny şular ýaly korrupsiýonlardan, şular ýaly paraxor, şular ýaly jellatlardan gorap şulary işden kop şulary basanok. Ine şonu geň görýärler. Bütün dünýä üstlerinden gülýär we Ataogulny diktator diýip hasap edýär. Hiç bir azat döwlet Ataly oguluny ne de çağırýar, ne de hormat goýar. Ne de bular bilen siýasy we ykdysady gatnaşyklary urýar. Kä wagt mejbur ýagdaýda минимально gatnaşmaly bolýar. Дорогие туркменистанцы и гости нашего канала, я только что рассказывал, почему были много смертей в Каракалпакстане и в Казахстане. В Казахстане это было из-за того, что там повысили цену на нефть, на нефтепродукты и на электроэнергию. Народ восстал. Правительство Такаева, народ восстал и использует свое право на протесты, свое несогласие, чтобы показать свое несогласие, но правительство Такаева, испугавшись, расстреляло этих людей и создало вот эти вот смерти, создало эту возможность, чтобы люди умерли. Поэтому это считается грубым нарушением конституционных прав людей, которые вышли на протест. Что было в Каракалпакстане? В Каракалпакстане узбекское правительство в новой конституции убрало автономность, то есть слово Каракалпакская республика. Поэтому каракалпаксы пытались это легально, процедурно исправить, но их никто не услышал. Они подняли протест. И, естественно, путинские провокаторы там оказались на месте, эти нацбезопасность, ФСБшники. Они взбаламутили еще больше, и Узбекистан для погашения этого бунта, так, как говорится, на самом деле протест был, кинул войска и образовались вот эти столкновения, где имелись жертвы. Поэтому все эти жертвы можно было избежать. Можно было правительству проявить гибкость, создать комиссию, с той стороны и с другой стороны провести переговоры, успокоить людей
и так далее. Но эти диктаторские режимы боятся этого делать. Почему? Потому что они, как услышат слово протест, это как вот они в ад попадают, и у них спрос начинается. Вот в этой позиции они как бы находятся и сразу начинают все войска, все силы кидать на подавление. Убили людей, убьют людей, это их просто не интересует. Их интересует собственная личная безопасность. Они прекрасно знают, что они нарушают закон. Они прекрасно знают, если протест поддержит весь народ, будет смена власти, их посадят. Они это прекрасно знают. Потому что если он законно избран, почему он боится? Он может спокойно переговорить. Какие проблемы? Спокойно выйти, сделать обращение к народу, спокойно создать комиссию с другой и той стороны, быть посредником, переговорить. Он же гарант Конституции, конституционных прав на протест, конституционных прав на излияние желания, конституционных прав на право объединения народа. Он же должен это наоборот поддержать и переговорить. Почему? Обратите внимание, во Франции Макрон. Очень много протестов. Здесь почти каждый день идут протесты. Макрон же не кидает войска, не убивает, не стреляет же их. Полиция сопровождает протесты, поверьте. Они просто берут буйных, кто ломает магазины. Других они не трогают. И что? От этого Франция не упала. От этого общество Франции растет. От этого общество Франции пользуется своими конституционными правами протестов. От этого Макрон начинает думать, как их удовлетворить, ищет решения и так далее. Вот сегодня проходят забастовки нефтяников. Во многих заправок не имеется дизеля. Это не катастрофа. Из 10 заправок работают 6. Ничего страшного. Отъедь чуть-чуть дальше, и они работают. То есть, но Макрон реагирует на это, он им говорит, он объясняет им, они согласны. Он говорит, вы обеспечите дизелем страну, если нет, то правительство само обеспечит. То есть он дает альтернативу, что можно по альтернативной цене обеспечить, потому что они завышали слишком много цен. Вот такие вот как бы обычные технические проблемы решаются технически. Для этого войска кидать, убивать кого-то не надо. Просто эти диктаторские режимы не могут жить в той конституции, которую они описали. Они все управляют по-старому. Поэтому эти режимы упадут. Хотите вы, не хотите. Сейчас информация, демократия, гласность, прозрачность очень быстро развиваются. Люди начинают видеть все. Yine Atalıoğlu şul hakikatlar gizlep, halkın adat düşüncesini uğradıp, yalan propaganda yürüdüp, yine yurdumuzda parahatçılık, yine beylik devletlerde yal uruş yok deyip, adamların halkın düşüncelerini buluşturup manipülasyon ediyorlar. Yine vatandaşlar öz halkından korkup interneti bağlap, halkını karanlıkta saklap, viza girdip, bütün dünyanı aldamak için yolları açan kişi olup, öz behvidine işleyen Atalı oğul Berdimuhamedovlar, diktatorlar, biz yine şuraya öz yani stratejisine, öz işlerini yürüyorlar. Yine biz nehil vizanı ayırmalı. Onun işi kıyınlar. Men birinci orta dilini yani aydanını düşündüreyim, ondan sonra ben şu temaga qaytып келем. Уважаемые туркменистанцы, уважаемые гости нашего канала, обратите внимание, пугая свой народ, закрывая интернет, держа свой народ в темноте, вводя визы, обманывая весь мир, типа открывает дороги, но на самом деле они делают все для процветания только своего режима и для удержания власти. Эти диктаторы, отец и сын, Гурбангулы и Сердар Бердимухамедовы. Сейчас мы рассмотрим, вот как можно визы эти убрать, есть ли какие-то пути для того, чтобы убрать эти визы. Yine hürmetli vatandaşlar, ilgili yollar var şu vizalar yatırmak için. Birinci, Türkmenistan'ın içindeki hem adamlar Türkmenistan'ın Dışişleri İşleri Ministrinin önüne barıp ya da Daş'ta yerleşen bolsa, yaşayan bolsa, hekimliklerin önüne varıp vizalar ayırın deyip talep etmeli. Öz neyiliklerini bildirmeli. Ol proteste, ol senin öz neyiliklerini aytman. Men
daşary ýurda gitmek mümkinçiligiň her wagt bolsun diýip talap etdim. Ol Türkmenistan prezidentini ayırmak ya hükümete karşı değil, ol sizin konstitusyon isteminiz ve konstitusyon haklarınız. Türkmenistan'ın daşında ýanyň bilen adam haklarını gorayan gurumlar alıp, yani Türkiýanyň adam haklarını gorayan gurumlar alıp, migrasiýa gullugynyň öňüne baryp, nägirligini görkezmeli. Türkmenistan bilen vizalara yatırın diýip haýyş etmeli şu ýerde. Ol protest edýär. Ýöne üýüşip hökümete ýüzlenmeli. Siz Türk hökümetine karşı değil. Siz Türkiýanyň içinde kanun bozan yok. Siz Türkiýanyň hökümetine haýyş edip ýüzlenýäňiz. Ine onun için sizin eliniz tutup basıp alıp gitmeyen hakları yok. Onun için öňünden ýani Türkiýede adam haklarını gorayan gurumlar bilen gürleşip, partiýalaryň ýolbaşçylary bilen gürleşip bile barıp şo ýerde öz isleglerini görkezmeli. Ondan başga nämet bolýar? Ondan başga Türkiýanyň hökümetine eger siz Türkmenistanyň içinde bolsaňyz ya daşynda bolsaňyz, Türkiýanyň hökümetine, ýagny prezidentine, daşary işler ministrine, migrasiýa gullugyna, partiýalaryň ýolbaşçylaryna, adam hukuklaryny gorayan gurumlara, Türkiýede ýaşaýan hemme Türkmenistanlılar hat ýazmaly ve şu hatda vizany aýryň diýip haýyş etmeli. Şonu siz haýyş edilmezde Türkmenistan'ın içinde bolsun, Türkmenistan'ın daşında bolsun, siz hiç hili ne Türkmenistan konstitusiýasyny, ne dünýäň ýanky konwensiýalaryny ya da Türkmenistan'ın gol çeken dagaborlaryny bozamdyk. Siz hiç tak bozamdyk. Sizin dogry haklarınız bar. Ine şonu etmeli. Ýene gaýtalýan 3 zat. Birinji, Türkiýede häkimlikleriň ya da migrasiýanyň gullugynyň öňüne baryp haýyş etmeli. Bul aýtmaly protestler biz size haýyş edýär. Şu baranyňyzda özüňiz bilen adam hukuklaryny gorayan gurumlar bilen barmaň. Ýek özüňiz barmaň. Barmaň. Türk gurumlary ýanynızda bolsun. Edim beýýaly ýanky gurumlar bilen barın. İkinji, Türkiýede ýaşaýan türkmenler her kim ýaz bilmeseň dostuňa, ýaryňa, garnaşyňa ýazdyrmaly hat türk diline we Türkiýanyň prezidentine, daşary işler ministrine, Türkiýanyň partiýalaryna, Türkiýanyň adam hukugyny gorayan gurumlaryna, Türkiýanyň migrasiýon gullugyna, Türkiýanyň hekimlerine, hekim ýolbaşçylaryna hat ýazmaly. Haýyş etmeli. Biz gynanýar, biz kösenýär, biz bir halk, bize kömek edin, şu vizalary aýyryň, öňküsi aly 30 günlük vizasy geler ýaly edin, haýyş edýär diýip ýazyň. Onu Türk hökümeti Türkmenler ýalylar, olar näme bolsa da kanunlar işleýär şolda. Olar parlamentde şol meseleleri görürler. Olar Türkiýanyň prezidentine Erdogana aýdyrlar. Sen parahor bolsaň, pulanan bolsaň, Türkmen halky bizim dogonlarymyz näçe hatalyk biz olara kömek edämellik. Ol Türkmenistanyň eline däl, ol biziň elimizde diýip olar hereket ederler. Eger de olar etmeseler, Türkmenistanda demokratiýa bolanda biz Türkiýe bilen argatnaşa petenler. Ine şu ýaly ýollar bar. Şonuň üçin men size şu ýollary düşündirýän. Şunu etmek üçin aktivistler bar, ya devlet toparına ýüzleniň biz size kömek eder, şu ýollarda ýürümek üçin. Adamlar, biz halk bolup imsim otyrs bolýyn, günne haklarymyz bozulýar. Günne şuň dünküden beter haklarymyz bozulýar. Şol iksan jellat, parahorlar, narkomanlar, Türkmenistan dine çukur akıdyan adamlar, Türkmenistan dolundurup bilmeyen, ukypsyz A harpyna şermenli adamlar, Atalıoğlu, Gurbanuly we Serdar Berdimuhammedowlar özüne kliçka dakyp, biri arkada beýleksem arkada Serdar, bir idiot 14 tomlyk kitaplar ýazyp beýleki idiot ony bir topar problemleri çözmen onu reklam edip diyor. Ine şu adamlar biz gaty çalty ýagdaýda tutsak edip galyp şular türmäge batmaly we Türkmenistana azat ýoluna urukdurmaly. Ol her bir türkmenin, her bir Türkmenistanyň ata-babalar tarapyndan gelýän meselesi. Biz şonu boyun almaly. Biz şonu etmeyene borçlular. Şunun bilen men öz çykyşymy toýan.
Men dinleýäniň üçin, DBT toparyny dinleýäniň üçin, demokratik platformasyny golaýanyň üçin köp sag bolun. Biz siziň teklipleriniňe, kommentariýalaryňyza garaşýar. Watandaşlar, dine öňe başga ýol ýok. Sag bolun.